وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. وناجر كافر boljaksız ve halani ki Hudanın ayetleri sizlere tilavet edilýär ve Hudanın Resulü da sizin aranızda bar bolup durup ve her kim Hudanın dininden mäkam ýabyşsa tahqiq şol adam dogry ýola hidayet edilen adamdır. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ey iman getirip mümin bolan adamlar, Hudadan hak korkmaklığı korkun ve dünyadan geçmeňiz meger musulman halda dünyadan geçin. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وهمّاňiz üýşüp Hudaňyň dinine ýabyşyň we bir-biriňizden juda bolmaň. We ýad edin Allah tebarak we taalaň size beren nemetini we eden ihsanyny wagty ki siz öz araňyzda bir-biriňize düşmanlygyňyz. Pes sizin galyplaryňyzy bir etdi. Pes siz Hudaňyň nemetleriniň we bereketinden bir-biriňiz bilen dogan bolup aýlandyňyz. We siz dowzakyň çukurynyň kenaryndadyňyz. Pes şoňa gaçmakdan size nijat berdi. Ve şu tariqa Allah tebarak ve taala size özünün ayetlerini beyan eder, şayet siz hidayet taparsanız deyip. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sizlerden bir cemaat bolsun, sizi hayra çağıryan ve yaxşı zatlar bilen emretdiyen ve teleke zatlardan nehyetdiyen şu tariqa adamlar nijat tapıp ulu saadatga nail bolan adamlardır. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Ve ol tor adamlar ýaly bolmaň ki olar özlerine roşan we aşkar alamatlar we deliller gelenden soň tefraga bolup bir-biri bilen muhtelif boldular. Ve şolar üçin nihayetde güýçli uly azap bardyr. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ. Bäzileriniň ýüzi ak bolýan gününde we bäzileriniň ýüzi gara bolýan gününde. Pes ol tor adamlary ki kıyamatda yüzleri gara bolupdy, olara aýdylar: "Aýa siz mümin bolaňyzdan soň kafir boldyňyzmy?" Pes azabdadyň kafir bolmagyň sebepli. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ
ففي رحمة الله هم فيها خالدون. وأما أوتور آدملری که قیامتda yüzleri ak ve nurani bolupdylar, pes olar Hudaanyň nemetinde we cennetindedirler. Oşolar cennette hemişelik galarlar. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. Bu okulup geçen ayetler ve ahkamlar Hudaanyň ayetlarydyr. Sana ey Muhammed Cebrail'in vesileti bilen telavat etýärs. Hak bilen ve Allah tebarek ve taala öz mahluklarından bir ahadiga zulmetmäge istemýär.